Türkmenistanda, hususanda Balkan vilayetinde raýatlaryň sosial ulgamlar arkaly yerli gazetlerin üstünden açyk şikayet etmek bilen bagly näýilelik videolary göz görteli köpeldi. Munyň bilen bir wagtda videolary paýlaşýan raýatlara garşy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýanyň yerli bölümleri tarapyndan basyşlar hem artdy. Bu wakalaryň fonunda sebitde ilatyň internet üpçünçiliginiň hili yaramazlaşdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12 fevralda sebitden maglumat berdi. Açyk şikayet videolaryny paýlaşanlar özleriniň dürli sut meseleleri bilen bagly yerli gazetleriň şol sanda vilayet gazetiniň çykaran kararlary bilen ylalaşmaýandyklaryny, bu wagtda ýazan ardalaryna özlerini kanagatlandyrýan jogaby alyp bilmeýändiklaryny aýdýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Sosial ulgamlarda, hususanda TikTokda paýlaşylan şuňa meňdeş onlarça videonyň köpüsinde raýatlar yerli häkimetleriň şol sanda kanun goraýjy we sud edaralarynyň eden etdiliklerini aşawatdaky häkimetleriň ünsüni çekmek isleýändiklerini aýdýarlar. Olar öz başdan geçirenlerini gürrüň berip esasan prezident Serdar Berdimuhamedowdan kömek sorap çykyş edýärler diýip açyk şikayet videolaryny ýakyndan ýydarlayan Balkan awatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlykda şeýle videolaryň bir näçesi bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Açyk şikayet videolaryny paýlaşan raýatlar aradan heniz bir gün geçmänkä dessine polisiýa we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edarasyna çağırylýar. Balkanly bir ýaşaýjy özüniň TikTok sahypasynda çap eden soňky videolarynyň birinde vilayet polisiýasynyň özünden hiç bir kanuny esas görkezmezden gelip gitmegi talap edendigini we özüne basyş edendigini aýtdy. Bu maglumaty Balkanyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmelerimiz hem tasdiklap, açyk şikayet videolaryny paýlaşýan raýatlaryň köpelmegi bilen polisiýanyň we MHM-nyň olara garşy basyşlarynyň güýçlenendigini aýtdy. Yerli polisiýa we MHM olary çağıryp, sosial ulgamlaryndaky sahypalaryndan şikayet videolaryny aýyrmagy talap edýärler. Bulary aýyrmakdan ýüze urýanlara dürli haýwatlar atylyp batyş edilýär. Olaryň köpüsi dürli töhmetlere tezewar edilmekden alada edip, bu videolary sahypalaryndan aýyrmagy, razy bolmagy mejbur edilýär. Diýip çeşmämiz aýtdy. Bellesek yerli gazetleriň işi barada şu aýyň başynda näýilelik videolaryny çap eden käbir raýatlaryň häzirki wagtda bu maglumatlary öz sahypalaryndan aýyrmagy hem çeşmelerimizin aýdan maglumatlaryny gytaklaýyn tasdiklaýar. Yerli kanun goraýjy edaralardaky çeşmelerimiz açyk şikayet videolarynyň soňky aýlarda Balkanawat şäher gazetiniň miras we goz bolmaýan emlak meseleleri boýunça çykaran kararlaryndan näýili bolýan adamlaryň hem göz görteli köpelen mahalyna gawat gelýändigini aýdýarlar. Bu adamlaryň ýokary gazete şikayet bilen ýüz tutmagy hem oňy netije bermeýär diýip çeşmämiz belledi. Çeşmelerimiz muňa gazylaryň emeldarlaryň bähwidine karar çykarmak bilen bagly wakalaryň köpelip, ilat arasynda gazylaryň ynamdan gaçmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Häzir raýatlaryň goz bolmaýan imläginiň şol sanda sowda dukanynyň ýa-da ýaşaýy saýlarynyň bir kanun elinden alınmagy, gazetin häkimligiň peýdasyna karar çykarmagy bilen bagly wakalar köp. Umuman gazylar we emeldarlar biri-biriniň arkasynda durýar. Diýip çeşmämiz belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Balkan vilayet polisiýa müdürliginden we Balkanawat şäher gazetinden resmi tesbir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 12 fevralda müdürligiň we gazetiň resmi web sahypalarynda görkezilen telefon belgilerini eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Bu wakalaryň fonunda Balkanda ilatyň internet üpçünçiliginiň hili yaramazlaşyp, tizligi epesli peseldi. VPN ulgamlary hem haýaly işleýär, olara birikmek, goşulmak kynlaşdy. Internet we VPN ulgamlary diňe gije sagat 10:30-dan soň haýal bolsa-da bir näme işläp başlaýar. Bu ýagdaý daňdana çenli dowam edýär, soňra olaryň hili ýene yaramazlaşýar. Diýip Balkan awatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy.
Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda häkimetleriň ilat bilen wagyz nesihat ýygnaklaryny geçirip, arş şikayetlary besetmek barada ýakynda eden talaplaryna garamazdan raýatlaryň açaçan näýilelik bildirmegi bilen bagly wakalar köpelýär. Şu aýyň başynda Türkmenbaşy şäheriniň onlarça ýaşaýjysy şäher häkimligine baryp, täze golf klubynyň gurulmagyna garşy näýilelik protestini bildirdi. Olar guruluşyna milyonlarça dollar harçlanjak golf meýdançasyna derek, özleriniň gündelik durmuşda yüzbeýüz bolýan meselelerini çözüp bermegi soradylar. Şu hepdäniň başynda bolsa habarçylarymyz ýurtda ilatyň hökümetçi mollalara we il ýaşullaryna açaçan gaýtawul bermegi bilen bagly wakalaryň ozal görülüp eşidilmedik derejede artandygyny, käte bularyň urup ýençmä baryp ýetýändigini habar berdiler. Yerli synçylaryň bir näçesi bu tendensiýany çykgynsyz ýagdaýdaky adamlaryň sabyr käsesiniň dolmagy diýip häsiýetlendirýär we muňa ýurtda aýlyklaryň, pensiýalaryň we beýleki döwlet kömek pullarynyň möçürini 10 göterim artdyrmak tejribesiniň besedilmeginiň hem goşondygyny aýdýar. Indi yerli kanun goraýjylar edara kärhanalarda işleýän adamlary hem işden boşatmak kaýwaty bilen de gorkudyp bilmeýärler. Sebäbi adamlarda büdjet edaralarynda işlemek islegi hem galmady. Dip ýagdaýlara syn edýän yerli synçy anonimlik şertinde aýtdy. Açyk şikayet videolary we olary paýlaşýan raýatlara garşy basyşlaryň güýçlenýändigi baradaky maglumatlar türkmen häkimetleriniň diňe ýurdun içindäki däl, ýa-da daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň paýlaşýan videolaryna hem çydamsyzlygynyň artýan mahalyna gabat geldi. 9 fevralda Aşgabatdaky sunat işärleriniň we sosial ulgamlarda köp sanly followery, ýagny iýdarlaýjysy bolan blogerlaryň köpüsinden daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleriniň çykyşlaryna garşy maglumatlary paýlaşmagyň talap edilýändigi barada habarlar gelip gowuşdy. Arkadag futbol klubynyň Al-Nasr komandasy bilen 11 fevralda Aşgabatda geçirilen oýny Saudy Arabistanly futbolçylaryň ýeňişi bilen tamamlandy. Bu Aziya Futbol Konfederasiýasynyň ýagny AFK 2 Çempionlar Ligasynyň 1-8 finalynyň birinji oýny bolup komandalar ikinji oýun üçin 18 fevralda Riyadda duşuşarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmen tomoşaçylary diňe bir oýunyň özlerinde galdyran täsirlerden eýtem türkmen häkimetleriniň bu sport wakasy bilen bagly guramaçylyk çärelerini degişli baştan geçiren tejribeleri barada gurrun berdiler. Aşgabatyň Olimpiya stadionunda geçirilen oýun mehmanlaryň peýdasyna 0-1 hasabynda tamamlandy. Oýnyň ýeketek golüni 19-njy minutda Abdullah Alhamdan Angelo'nun gol üçin beren pökküsüne urup hasabı açtı diýip Türkmen portaly neşri ýazdy. We ol arkadagyň oýunyň birinji ýarymynda hakyky howp döredip bilmänligini, ikinji ýarymda Türkmen toparynyň has işçiň bolup hasaby deňleşdirmäge synanşanlygyny ýöne ýagdaýy ütködüp bilmänligini belledi. 11 fevralda geçirilen bu oýna tomoşa eden Märekäniň aglaby köpçüligini Aşgabatly çeşmeleriň sözlerine görä Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň studentlary we büdjet edaralarynyň işgärleri emele getiripdir. Türkmen studentleriniň soňky günlerde çekilen mejburi çäreleri diňe bir stadion bilen çäklenmän, olar daşary ýurtly futbolçylary köpçülik bolup garşy almak üçin aeroporta hem guramaçylykly eltilipdir. Saudy Arabistanynyň Al-Nasr futbol toparyny garşy almak üçin 10 fevralda Sport we Syýahatçylyk institutunyň taliplerini ir saat 5-de Aşgabatyň howa menziline awtobusly getirip hatara düzdüler. Diýip çäre gatnaşan çeşme gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýaşlar mehmançyllygy hemde sport bilen meşgullanýanlygyny, gyzyklanýanlygyny görkezmelidi. Saudy Arabistanly futbolçylary garşylamak üçin aeroportda bolan ýaşlar soğukda bir näçe sagatlap garaşmaly bolanlygyny gurrun berdiler. Al-Nasr futbol topary ir saat 8-de Aşgabatyň howa menziline gondy. Talipler 5-de getirildi. 3 sagatlap sowuk howada garaşyp durduruldy. Ýoky sport esikde 3 sagatlap garaşmaly bolan talipleriň arasynda sowuklanlar, dümewlänler bar. Diýip Aşgabatly student aýtdy.
Aşgabatda geçirilen futbol çeyreti Olimpik stadionunun golayında yaşayan yaşayıcılar üçün şeýle-de Ahal vilayatynyň paýtagty golay etraplaryndan getirilen büdjet işgärleri üçün hasta kyn bolupdyr. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy taýdýar. Onuň sözlerine görä Ahal vilayatynyň etraplarynda yaşayan we paýtagtyň büdjet edara karhanalarynda işlemäge ruhsat berilen işgärleriň en çemeti stadionda geçirilen futbol oýununa tomoşa etmäge mejbur edilipdir. Olaryň arasynda 11 fevralda oýunyň geçen güni gije saat 2-de ýa-da 3-de öýlerinden şahsy ulagly paýtagta gaýdan raýatlar ýörite duralgalar bolman soň awtologlaryny golaýdaky ýaşaýyş çaýlaryň howlularynda galdyrmaly bolupdyr. Olar parahat 1-2-3 etrapçylaryň ýaşaýyş toplumlarynyň howlularynda yer tapan yerlerinde goýup piýada stadiona baryp şol ýerde oturup oýun başlanýança garaşmaly edildi diýip habarçymyz 10 fevralda habar berdi. Zaýlaryň howlularynda tertipsiz taşlanan nätanış we vilayet belgili ulaglaryň ýüzlerçesi yerli ýaşaýjylaryň gahar gadabyna sebäp bolupdyr. Oyun tamamlanandan soň hem köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary hususy ulaglaryny petige direlen yerlerden çykaryp bilmediler. Käbir ulaglaryň eýeleri nätanış ulaglaryň eýeleri gelenden soň paýyş sözleri aýdyp ýakalaşanlar hem boldy. Diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Şäher häkimetleri bir gün öň Olimpik stadionunyň golaýyndaky ýaşaýyş çaýlaryň ilatyna awtologlaryny ulanmazlygy we duralgalarda saklamagy berk tapşyrypdy. Köçelerdäki we howlulardaky dykmyşyk tiz kömek ulaglarynyň geçmegine hem pätgel berip adamlaryň saglygyna howp salypdyr. Aýratyn hem sol gün ýarawsyz bolup tiz lukmançylyk kömegine mätäç nätaglar kösendi. Lukmançylyk ýörite ulaglaryň goly gelip bilmediligi sebäpli ulagy ýarym hatta 1 kilometr daşlykda galdyrmaly bolan lukmanlar zerur gerekli derman we enzam gutularyny süýräp hastanyň öýüne çelini piýada ýüräp barmaly boldular. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Moňa hem lukmanlar hem de hastalar gaharlandy diýip ol belledi. Türkmenistanyň häkimetleri arkadag Al-Nasr futbol oýununyň Aşgabatda geçirilmegine bir ay öňünden güýçli taýýarlyk görüp başladylar. Jan köýerleri taýýarlamak üçin stadionda geçirilen ýygyderli maşklardan we tomoşaçylaryň köp bolmagy üçin büdjet işgärlerini bilet satyn almagy mejbur etmekden başga da şäheriň merkezindäki etrap ýaşaýjylarynyň hereket azatlygyny çäklendirmek ýaly çäreler hem geçirildi. Şeýle-de Türkmenistanlylar arkada komandasynyň emblemasy bolan futbolkalary satyn almagy mejbur edildi. Studentlerden we büdjet işgärlerinden bu geýim üçin 120 manatdan ýygnaldy. Ýurdun resmi kursu boýunça bu 34 Amerikan dollarynyň gowrak. Birleşen Ştatlaryň we Iranyň diplomatik alaşygy harby gapma garşylygyny öňüne alyp bilerdi. Washingtonyň part aýlagynda iň uly harby toplumlarynyň biri çaltlyk bilen emele gelýär. Bilermenleriň aýtmagyna görä goşunyň yerleşdirilmegi Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Tehranyň ýadro ulalaşygy baglaşmadyk ýagdaýynda we protestçileri zorluk bilen basyp ýatyranlygy üçin Irana hüjüm etmek baradaky haýwatlaryny durmuşa geçirmek islese, boňa harby mümkinçilikleri berýär. Iranyň howpsuzlyk güýçleri 2025-nji ýylyň dekabr aýynyň ahirinde ýurdun milli pulunyň keskin hümmetçilenmegi sebäpli başlanan protestleriň dowamında ýanwar aýynda möňlerçe demonstranty öldürdi. Güýçleriň toplanmagy gepleşik arkaly ulalaşyga gelmek üçin Birleşen Ştatlaryň Irany iddian basys nokodydyr. Diýip Deňiz piýada goşunlarynyň harby kolleджynyň strategiki barlyklary boýunça professori Amin Tarzi aýtdy. Ol Birleşen Ştatlaryň yerleşdirýän goşunyň deňiz we goranyş howa goragy mümkinçilikleri şeýle hem hüjüm howa birlikleri bilen aýlagdaky harby pozisiýasynyň berk boljakdygyny aýtdy. Emma Birleşen Ştatlaryň sebitdäki goşunlarynyň santaýdan Washingtonyň iň soňky daşary ýurt uruşlarynyň käbiri bilen deňeşdirilende uly däldigini Tarzi belledi. 100 miňlerçe Amerikan eskeri Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygynda Iraga garşy 2 uly operasiýa gatnaşypdy. Ýagny 1991-nji ýylda Iragyň basyp alışyndan Kuweiti azad eden part aýlagyndaky uruşda we 2003-nji ýylda Saddam Husseiniň rejimini agdaran Irak uruşunda uruşlaryň tebigaty hatda 2003-nji ýyl bilen deňeşdirilende hem düýpden üýtgödi diýip Tarzi aýtdy.
Ol buların mümkinçilikleri has köp ýöne täsiriniň möçberi has az diýdi. Ýanwaryň ahirinde prezident Donald Trump eger Tehran ýadro programmasy boýunça ulalaşyk gazanyp bilmese, onuň geçen ýylyň iýununda tezewar edilen hüjümden has erbet hüjüme duçar boljakdygy baradaky duýduruşyny gaýtylady. Ol ägir tula armadanyň Eýrana tarap barýanlygyny we onuň öz missiýasyny çalt tiz we zorluk bilen ýerine ýetirip biljekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň flotunyň öňünde Abraham Lincoln uçarly gemisi durýar. Ösen harby gemileriniň ýene bir näçesi onuň bilen bilelikde hüjüm toporuny emele getirýär. Geçen hepde bu hüjüm toporunyň uçarlarynyň biri Eýranyň pilotsuz uçaryny urup düşürdi. Washingtonyň Tayyar Marshall Institutunyň professory David Desroch, Delbert D. Black, Mitcher McFall ýaly köp maksatly gemileriň eýen pars aýlagynyň sahnasyndadygyny aýtdy. Bularyň hemmesi ösen deňiz hemde howa goranyş mümkinçiliklerini eýen we raketa hüjümlerini amala aşyrmagy ukyply. 10 fevralda Trump Eýran bilen gepleşikler başa barmasa, harby herekete gatnaşmak üçin Tewte ikinji uçarly gemisiniň hüjüm toporuny iýerip biljekdigini aýtdy. Desroch häzirki wagtda Birleşen Ştatlaryň Eýranyň töweregindäki güýçleriniň has çeýedigini aýtdy. Guruluş has kiçi we ony giňeltmek we kiçeltmek has aňsat diýip Roş aýtdy. Ol Birleşen Ştatlaryň harby kuwatynyň ösmegi Washingtonyň 2025-nji ýylyň iýun aýynda ulanan strategiki B-2 bombaçy uçarlaryny Eýranyň içine hüjüm etmek üçin ýene-de ulanmagynyň mümkindigini aňladýar diýdi. Bular Birleşen Ştatlardan ýa-da Diego Garcia'dan gelip biler diýip ol belledi. Hindi okeanyndaky Diego Garcia adasynda Birleşen Ştatlar Beýik Britaniýa bilen bilelikdäki harby bazany paýlaşýar. Pars aýlagy sebäbi Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdiliginiň operasiýa zowlugynyň bir bölegi bolup, Saudy Arabistanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Bahreýniň, Kuweytiň, Amanyň we Kataryň nebte baý sünni Arap monarhiýalary Birleşen Ştatlaryň goşunyny, howa güýçlerini we deňiz bazalaryny öz giňişliginde yerleşdirýär. Häzirki wagtda bu sebäpde Birleşen Ştatlaryň 40 000 goly eskeriniň bardygy çaklanýar. Katardaky Al-Udeyd howa bazasynda Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdeliginiň öňde barajy ştab kwartirasy yerleşýär. 2025-nji ýylyň iýun aýynda Eýran öz ýadro ýetgalaryna Birleşen Ştatlar tarapyndan howa hüjümlerine jogap hökmünde ony nişana almagy inançdy. Birleşen Ştatlaryň harby deňiz güýçleriniň 5-nji floty Bahreýnde yerleşýär we ol ýerden Pars aýlagynda we Gyzyl deňizinde dünýäniň iň işçen gemi gatnawlarynyň käbirini goraýar. Birleşen Ştatlaryň goşmaça bazalary we gemileri Ýordaniýada, Gyzyl deňizde we Orta Ýer deňizinde ornaşdy. Irakda we Siriýada Birleşen Ştatlaryň harby toplumlary esasan Islam döwleti ekstremist topory we terrorçylyga garşy operasiýalary gönükdirilýär. Deňiz güýçleriniň, howa güýçleriniň, howa goragynyň ägirt ulumetswerde artmagy Birleşen Ştatlaryň öräňçisine gaýdygyny görkezýär. Dip Washingtondaky Amerikan İşöwürlük Institutunyň ilmi merkeziniň kritiki howplar taslamatynyň ilmi müdiri Brian Carter aýtdy. Ol Washingtonyň öz bazalaryny we Birleşen Ştatlaryň ýaranlaryny Eýranyň islendik hüjümlerinden goramagy kömek etmek üçin howa gorak platformalaryny getirýänligini belledi. Deňiz güýçleri hem bu ýagdaýa gabat gelýär. Sebäbi deňiz gemileri gelýän raketalary urup düşürmek üçin ýer üstü tutucular bilen ýaraglanyp bilinär. Dip Carter aýtdy. Washington ýakyn günde orada howa we raketa goragyny güýçlendirdi. Soňky hepdelerde ol Pars aýlagy ýurtlaryna we Ýordaniýa, That we Patriot raketa gorag ulgamlarynyň goşmaça batareýalaryny yerleşdirdi. Carter Eýranyň goşak goranyş mümkinçiliklerinden tapawutlykda Birleşen Ştatlaryň goranyş kuwatynyň soňky 10 ýyllykda ýatyrylan maýy goýumlary sebäpli gaty güýçlüdigini belledi.